We Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň özi-de şuny güýçliden-güýçli edip tabşyrypdyr. Näme diýýär özi? Kullu ummeti yedhulunel jenne illa men eba diýipdir Pygamber aleyhisselam. Meň ummatymyň hemmesi jennete girýär. Illa men eba. Meger bir adam ki inkar etse diýipdir. Biziň aramyzda inkar kim etse, aý, ýa çeksene diýse biz inkar diýýäs-de. Pygamberimiz näme diýýär? Sahabalar sorapdyr, "Ve men ye'be ya Resulullah?" Kim inkar etýär diýipdirler. Ony men ata'ani dehalel jenne diýipdir. Her kim men Resuly Hudaý itaat etse, pygamberiň diýenini etse, pygamberiň aýdan şerigatyna taby bolsa, sünnetlerine taby bolsa, ol dehalel jenne, ol jennete girer. We men asani fekad ebe. Her kim meni Muhammed Mustafaň sünnetine ters dursa, Şu inkar eden adam diýipdir diýýär. Oň sahabalar şuny şu form düşünipdirler. Olam sünnetiň mukabylynda näme bar diýdi anny? Sünnetiň mukabylynda bedgat bar. Ýani bir adam sünnete mutabyk ýaşamasa, şol adam bedgata mutabyk ýaşaýar. Bedgat döretýär-de. Pygamber sallallahu haýsy bir zady sünnet mutabykda bir öwreden bolsa, şu pygamberiň sünnetinden kän etmeklikde hakymyz ýok, kemeltmeklikde hakymyz ýok ýani. Sunan Tirmizide bir hadys okydyk. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir sahaba salawat öwretýär-de. Bir sahaba pygamberimiz salawat öwretýär. Şu salawatynda da As-salatu wes-selamu ala ala nebi diýýär. Pygamber nebiye salam diýýär-de. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadys ýa salawat öwretdi diýýär. Om o sahaba şunu tekrar etdi diýýär. Nebiň ýerine Resul diýdi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem ýok, şu men aýdarym aýtdy diýdi. Ýok, Resulyň makamy göňde. Resulyň jüdägän şerigaty bolýar, Resulyň jüdägän kitaby bolýar. Resul bolasa 313 däne. Ýok, onda şol meň aýdanymy aýt diýdi. Ýani şi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu öwreden dogasynda da şony üýtgetmeklige ejaze bermekdir ýani. O zaman şo daýdan saýa diýen bir kitabymyz bar. Şerhul Wakaýaň ha öz alahym şerhi. Şonda syrahadan geligili şu namazda okylýar. Allahümme entes selam we minke selam. Tebarekte ýa del jelali wel ikram da tebarekte we tealeyte diýendirler. Allah Melek Newi rahmetullahi aleyh we şo taaleýte dogry däl şo diýipdir. Näme diýip? Şon pygamber öwredipdir. Eýni şo pygamberiň aýdany ýaljak etmeli ony. Üýtgetmäne hakyň ýok ýani. Şo täze merkatda gelýär. Ke wagty jynaza namaza salam berilimi? Hawa. Salam berse eliňi galdyryp doga etseň günä diýipdir. Essalatu alel jenaze. Allahu akbar. Allahu akbar. Esselamu aleýkum we rahmetullah. Esselamu aleýkum we rahmetullah. Esselamu aleýkum we rahmetullah. Nädip günä? Çünki Pygamberimiz jynaza namaz okypdyr. Jynaza namaz okýanda soram elin galdyryp doga etmeyapdyr diýýär o. Şu jynaza namazy artdyrmak şu diýipdir. Şu sünnet şu kadar ähmiýetli ýani. Şu sünnetden ýadan ýanda näme bolýar? Bedgat bolýar. Şo näme diýip Pygamberimiziň ybadatyny üýtgetýärsiň-da. Peňke näme onda, matur näme baba? Peňke din näme maňa saňa? Matur-da din näme, maşyn-da din näme, küler-de din. Bular ki din diýip edilen ahy. We-de bedgat diýenler näme-de bolýar we-de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir ybadaty bir şekilde eden bolsa, şol ybadaty eýnen şoň aýdan suratynda etmeli. Allama Şami rahmetullahi aleyh bedgaty düşündirende owadan aýdypdyr. Näme diýýär o-da? Reddül Muhtarda gelýär. Galyban Babul Imametde gelýär. Ma uhdise ala hilafil hakkil multaka an Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ma uhdise ol bir zat ki döredilipdir. Ala hilafil hakkil multaka şu din diýip alnan zatdan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemden diýýär. Ýani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemden bize haýsy bir zady din diýip, sogap diýip, ybadat diýip öwredilen bolsa, Ma uhdise ala hilafil hak. Şo pygamberiň hak tertibiniň tersine bir zat döretseň, garşysyna bir zat döretseň, kemeltseň, kän etseň, şoňa bedgat diýýär Allama Şamil rahmetullah. Şo-da hadysda gelýär. Eballahu en yakbala amile sahibi bid'a hatta yeda'a bid'atahu. Allah tebarek we taala bir adamy ki bedgata mubtala, ta zaman ki şu bedgatyny terk etmese, tobasyny kabul etmez diýip. Şohy gürrüň däl. Şo näme diýip o-da? Näme üçin şo gaty tutulypdyr bilýäňmi? Çonki sen sünneti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň tersine bir iş etmeklik bilen jedid bir din döredipdiň. Jedid bir şerigat döredipdiň. Jedid bir zat sogap diýip döredipdiň. Jedid bir zat ybadat diýip döredipdiň bilýäňmi? Şondan üçin şoňa ters diýilýär. Şondan üçin şoňa ters diýilýär. O zaman şo taýdan biz ähli sünnet şygadar sünnet möhüm zat ki her bir zadymyzda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem näme? Sünnetine görä bolmaly. Şodan Pygamber näme diýen aýdypdyr syrahatdan? We iyyakum we muhdesatil umur. Gaty gorkuň, gaçyň göwräňizi jedid ybadat şeklinde döreýän zatlardan diýipdir. Bu jedid penkow, maturow bu zatlar iş ýok pygamber. Bu zatlar entum a'lemu bi umur dunyakum diýipdir. Dünýe işiňizi özüňiz gowurýan diýipdir. Diniň gürrüňi, We muhdesatil umur, din şekilinde, sogap şekilinde, ybadat şekilinde, ala hilafil hakkil multaka, şu Resulullah sallallahu aleýhi we sellemden ähli sünnet boýunça, hanefi mezhep boýunça bir tertip döredilipdir, şu bir tertip ýazylypdyr, şu ýazylan kitabyň tertibiniň tersine kemeltmeklik bilen, käneltmeklik bilen biraz döretseň, Inäleke Pygamberimiz näme? We muhdesatul umur, täze jedid ybadat şeklinde döredilen zatlar bar. Şondan gaty göwräňi çek, o näme diýip? Fe inne kulle muhdese bid'atun diýipdir. Her bir täze jedid zat bid'at, sogap şeklinde, ybadat şeklinde dörese, şu diýip bid'at şu diýip. We kulle bid'atin dalale, her bir täze tapylan zat bid ybadat şeklinde gumrahy we her bir gumrahy da otda diýipdir. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Mä uhdise ala hilafil hakkil multaka, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň şu ybadatlarymyzda, sogap diýen zatlarymyzda, aýyny yslamymyzda şoň döreden, şoň getiren ýolunyň tersine kemeltmek bilen, käneltmek bilen biraz döretseň, şuňa diýeli bedgat. Şygadar şuňa täkit bar. Sahih Buharyda hadys gelýär. Ertir kyýamat güni Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň bir topar ummatyny jähenneme garşy alyp barýarlar diýýär. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bulaň dehret kylan jaýlary bar, agaryp durýar diýýär. Eýni atyň sekili bolşy ýalak dehret kylan adamlaryň ýüzi-gözi, elleri, aýaklary eýni atyň sekili ýalak bar, ýyldyrap durýar diýýär. Bir topar ýaranlaryny Pygamber aleyhissalamyň jähenneme garşy alyp barýarlar. O sahabi, o sahabi, ýa Allah, bula meň ýaranjyklarym, bula meň ummatjyklarymdan, bulary nirä alyp barýaň diýlende, şonda Pygamber aleyhissalamyň öňünden Allah tarapdan nida gelýär, ýa perişdeler gygyrýar, Inneke la tedri ma ahdesu ba'dek. Ýa Resulallah, sen bilmeýäň, bular senden soňra näme döretdiler diýýär, ybadat şekilinde, sogap diýip, seň sünnetiňe ters, seň getiren şerigatyňa ters, bir zady kenel, kemeldip, käneldip, näme-näme döretdi, sen bilmeýäň diýýär. Ýok, ýok zady döretdi bular diýipdir. Pygamberimiz näme diýýär? Suhkan limen gaýýara ba'di diýipdir. Daş bolsun ol adamy ki, meni Muhammede Mustafa aleyhisselamyň getiren ýoluny üýtgetdi diýýär. Onuň sap-sada gedigli. Näme diýýär wede? Hallat şefaati li ummeti. Men Muhammed Mustafa aleyhisselamyň şefaaty meň ummatyma halal, wajyp diýen manada illa sahibi bid'a diýýär. Ähli bidgaty men Şefaat etmeýän diýýär Resulullah sallallahu aleýhi we sellem. Şu şeýle möhüm zat ýagny bilýäňmi? Bu biziň öz ulakan ähli sünnet ulamalarymyz tabşyrypdyr. Hasan Basri rahmetullah näme diýýär? La tujalis sahibe bid'a diýipdir. Ähli bidgat bilen oturyşma diýipdir külli. Şeýle ki bidgatlar ýörtük kesip ýarar ha. Ähli bidgat bilen oturyşma fe innehu yemridu kalbek. Kalbyň meriz eder diýýär. Şun ýokaşýar da. Şo meň ýüregimde näme jedebe, näme iman, näme ahlak bolsa, size-de ýokaşýar. Sizde gowulyk bolsa maňa ýokaşýar, mende gowulyk bolsa size ýokaşýar. Sizde telekelik bolsa maňa ýokaşýar. Mende telekelik bolsa size ýokaşýar. Oturyşmaklyk kemale hemneşin der men eser kert. We gerne men haman hakem ki hessem da. El meru ala dini halili diýip Pygamberimiz sallallahu Her kim öz dostunyň imanyna görä diýipdir. Dostuň näme imanda, näme dinde sen-de şo borun diýipdir. Pesere Nuh babadan benşesto handan nübüwweteş gum şut. Pesere Nuh nägadar gawy bilýäň? Nuh aleyhisselam ogly nägadar gawy? Pygamberzada da, pygamberiň öýünde. Şol Nuh pygamberiň ogly, pygamberiň ogly bola-bola, pygamberiň öýünde terbiýe tapa-tapa, emma teleke adam bilen oturyşyp, Pesere Nuh babadan benşest handan nübüwweteş gum şut. Küllen Malahym kafir bolup geçipdir. Hawa-da, bu-da bir ulakan gürrüň-da. Ýani her kim mowludy kabul etmese kafir diýen ne bar biziň aramyzda? Mowlud diýen bäş zatdan ybarat. Özüň görüp dursuň, bary alym. Allanyň kelamy owal okulýar, Allaň kelamy tamam bolýar. Allanyň zikri üçin. Pygamber Salama salawat. Pygamber Salamyň taryfy dileg. Şu bäşisi Kuran bilen sabyt. Şu mewlud dogry däl diýdi, Kuran dogry däl diýip dine çykmaz diýip muňa. Şu mewlud dogry däl diýdi, Kuran dogry däl diýip dine çykmaz diýip muňa. Onuň şu daýynyň bu-da näme nälekem dawa. Mewludhanede bäş zat bar diýýär. Kuran okylýar, hadys, salawat okylýar, dileg edilýär falan diýip. Bu bäşi Kurandan sabyt. Her kimde muny inkar etse bu-da kafir diýýär. Mujtehet bolupdyr öz ýanyndan, nauzbilla. Ha. Mewludhany Hanefi mezhep boýunça bar zat, ýok zat däl. Kim hemişe gürrüňini aýtýan ki, ýöne ýyla birçe gün Mewlidin Nebi ýahyma, mewlud etdiler. Mewlidin Nebi pygamberiň bolan güni okylýar baba. Pygamber mege näsirap boldy? Pygamber näsirap dünýä geldi? Bir tarap geldi dämi? Şu bolan güni poşaljak dämi? Şu bir bolan gün dogrusy. Şu bolan gününe Allama Leknewi rahmetullahi aleý Bütin türkmenleriň hemmesi şony kabul etýär. Mejmutul Fetawa, Hulasatul Fetawaň haşiýasynda, dördülenji jildinde, 335-nji sefesinde şu mowludhanyň üstünde gürrüň edende, şirini paýlaýarlar diýýär, köke paýlaýarlar diýýär. Bu dogry däl diýýär. Köke paýlap men sogap gazanjak, dogry däl bu diýipdir. Näme diýip? Şoňki o zat pygamberiň eden zady däl-de. Häki Mä uhdise ala hilafil hakda barda, pygamberiň etmedik işini bar gelip biraz döredipdirler. Pygamberiň tertibine ters. Pygamber Aleyhisselam näme diýýär bilýäňmi? Men duşenbe gün araza tutman gawy görýän diýipdir. Näme diýip? Şo günde men dünýä geldim diýýär. Hop sen pygamber dünýä geldi diýip sen eger pygamberiň edenini etjek bolsaň araza tutmaly. Size sufra ýazýaňyz. Dogry beýlesi beýlek dämi şoň. Düşündirip bilýäňmi aýdýan zadymy? Pygamber Aleyhisselam men duşenbe gün dünýä getirildim diýipdir. Hop pygamber sen duşenbe gün dünýä gelipdir diýip haýsy bir dawaza rabiýellewwel bir zat diý. Sen pygamberiň sünnetine mutabak boljak bolsaň sen araza tutmaly. Sen tersine gaýtam iýýäň ondan-da kärräk iýýäň gurbanyň boýun başga günlerde. Dogry bolarmy şu? Huzuş taýda inşallah taala ýani sünnet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beter muhim mesele. Her bir zatda sünneti yzarlap durdy. Sünnet sünnet däl näce biljek ha munda aýdaýyn da. Sadaja Hanefi mezhebi gözläň. Mezhepde näme bolsa bize dogry şu. Muhakkyk ulamalar bar. Hanefi mezhep boýunça bize fykh edip düzüpdirler. Şol bize din şo, bize aýyn şo. Bize Ymam Azam rahmetullahi yzyna düşüp jennete gerek, bize boldy, başga näme gerek? Saňa jennet gerek dämi? Şu namaz, arada, zikir, şundan maksat näme? Jennete girmeli. Ymam Azam yzyna düşüp jennete girseň bolýar-da, bize başga näme gerek näme?